Balkan vilayətinin berəkət, Qılar va etaplarını qgo çek köp,belil çıkon kərinnəçilər çoap kərçə çekilə. Adatlı radyatının yerli xavarcaıyı qasiilən Pagtı xadırını al bilmedik kərrinnetçilərin qarısısını derə uyu işşlərininin açılıp başlanan noi xavar kärinnetçiler hatırın su yetmesilik sebäpli ýitirlenýän ony aýdýarlar. Prokuratura derňe ulun ýüzüýüz bolan bir näçe kärinnetçiniň biri birinden aýratynlykda anonimlik şertine beren gurrunyna görä su yetmesilik sebäpli ýitirlenýän ýa alynmady katil üçin döwlet ýan çeken hozurluklardan hasap soraýar. Önkü yılların tecrübesine göre bu kildirin olur adatça kerenleçilerin alan dökünleri, tohumları, teknika kömüvü beylekler için cerime tölüme olen tamam oluyor. Türkmen hakimiyetleri kurok gelen yıl su yetmezsizliği ya da beylik sebepleri esasında ziyana galan kârın olara salınayan cerimeler, cerimesini tölep bilmedik rayetlerin düşen yağdayları var adı açık mağlumat vermeye. Türkmenistan'ı alınıp barlayan pahtasılık siyaseti yerli sinçilerin köpüsünün pikirini vore, ova adamlarının garip düşmeğini, ova çağlarının köpüsünün soğusuz kalmağını sebep oluyor. Şeyle de kün Ermeniler, köp su talab edýärligini. Emma suw diňe Türkmenistanda däl. Tutuş sebäpde uly mesele öwrülmek ähtimallygynyň bardygyna aýdýarlar. 2023-nji ýylyň daýkanlar <laughs> üçin ýene bir <laughs> agyr <laughs> ýyl boljakdygy ýyl başynda çaklanyldy. su suw howdanynyň derecesi derejesi bu ýyl nola düşdi. Suw injenerler, <laughs> agronomlar patadan garaşyn hasylyň bolmajakdygyny, daýkanlaryň ziýany galjakdygyny ýyl başyna aýtdylar. Dip prokuratura çağırlan kärinne saýtdy. Gırlarvat etrafının o huzurluk yağdaylarını kovulayan sesmenin veren mağlumatını veren, yağıslık genesliğinin dayhan verleşiklerinin kova çeken kârın neçilerinin 70% cemeti bergil Bu aydiliyanları Türkmen hakimiyetlerinden resmi düşünürüş alıp bolmayan. Kerenle yerlerinin en 10 hektara getirilmeli, devlete verilmeli bergenin hem köp olmağına sebep oluyor. adamların bu yergeyini ne edip üzeyini bilmeyerini anonimlik şertinde uğurlaşan anamdar çeşme etti. Yaşlık genişliğinin çeğindeki ikinci toparın anonimlik şertinde uğurlaşan kerenin neçisi 10 hektar yerin sürümü Döwletden alan tohumy, dökünü, su, hatarary bezergiler we beýleki tehnika hyzmatlary himki dermanlar üçin döwlete 6000 manat bergil çykanyny aýtdy. Prokuror her gün ýene ýaly pul tap ýerine goý diýip gysgyar, taýhanyň ýagdaýyna düşünjek bolmaýar. ödü bilen gödök Kimsizlik ähinde gurluş ýanyny, pagta pulany dolun 3-4 adam mysal getirip özüni galplykda aýplaýanyny gurrun berdi. Kärinle senin sözlerine göre onu ne için pulun dolmadın? Körök uğurladın mı? Dökünleri uğurlap başka bir yerine sattın mı? Gecelerini ekinin mal baktın mi, Ya pavtağını yığıp husus taraflara sattın mı diye niyali soruları veriptir. Adatlık gülün uğurlaşan dayhanlar hukuk edarlarının vekillerinin hem işe kärinleçileri günahkarlap dövleti övgüyanlıklarını. Herkili yağday bolanlık hem kârın nesinin günahkar olup çıkkanlığını gurrun veriyarlar.